Ahir netijede Ukraina täzeden gurulmaly we munyň üçin milliardlarça dollar gerek bolar. Urşuň netijelerini laýyklykda ortiýetiň ýetirilen ziýanyň öwgedinde bolmagy ýa-da her wagtda daşary ýurtlarda doňdurulan Rus emlaklerini satmak arkaly ýurdy täzeden gurmak üçin zerur bolan taslamany durmuşa geçirmek talaplar edilýär. Ýöne köp adam üçin gowy bolup görünýän meýilnama hakykatda amaly ýa-da kanunymy. Egerde ortiýet ýetirilen ziýany tölemese, gaýtadan gurmak işiniň Abaşanyň we Ýewropa Birleşiginiň boýnuna galmagy hem mümkin. Bu proses taryhy mysallar we kynçylyklar bilen baglanyşykly. Rus prezidenti Vladimir Putin 24 fevralda öz ýurdunyň esassız we dol çolşuna başlanandan bir näçe hepde soň özüniň habarlaşmagyň ussatdygyny suwd eden Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Kremliň öwgözüni dolmak we goşunt goşmak sözlerini öwrenmeli boljakdygyny gaty açyk aýtdy. Uruş başlanaly bäri geçen 9 aýdan gowrak wagtdan soň we Putiniň öz ýurdunyň agresiýasyny soňlamaga taýýardygyny görkezýän hiç bir işaret etmezligi netijesinde gepleşikler ýugoş-ýugoşdan diňe bir konfliktden soňky Ukrainany täzeden gurmaga däl. Eýsem Zelenskiň biziň zamanamyzda Ýewropanyň iň uly ykdysat taslamasy bolar diýen we $100 milyard dollara durjagy meňzeýän guruluşlaryny kimin we nädip maliýeleşdirjegi baradaky mesele gönüýär. Ukraina üçin bu soragyň jogaby düşnükli. Ahir netijede adalatyň gutornukly dawralanmagy üçin ortiýet töleg etmeli. Ukraina hökümetiniň öwgedinde bolmak baradaky iş toparynyň aklawçysy we agzasy Markian Kliuchkovskiň düşündirmegine görä, bu ýerde ortiýetiň töleg etmekden başga çykalgasy ýa-da alternatiwasy asla ýok. Egerde Russiýa ýetiren ziýanynyň we sebäp bolan jebir jepalarynyň öwgedinde bolmak borjyny ýerine ýetirmek islemese, biz sivilizlenen dünýä bilen bilelikde Russiýa töleg etdirmegiň ýolunu tapmaly, Kliuchkovski Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Beýleki Ukraina resmiýetleri ýaly Kliuchkovski hem BMG-nyň baş assambleýasynyň 14-nji noýabrda kabul eden kararyna salgylanyýar. Bu karar Russiýany uruşda ýetiren ziýanlarynyň öwgedini dolmaga çagyrýar. 50 töwerek ýurt ýetirilen ziýanyň çekilen ýetginiň öwgedini dolmak üçin halkara mehanizmini, şeýle de suwutnamalary we talaplary resmileşdirmek mümkinçiligini döretmek baradaky karar gollady. BMG-nyň baş assambleýasynyň karary öwrenmehim. Sebäbi Russiýanyň jogapkärçiligi çekilmeligini gönläp aýdýar we muny amala aşyrmagyň mehanizmini teklip edýär diýip Kliuchkovski aýtdy. Emma Russiýa bu ses berişligi ret etdi. Russiýanyň BMG-daky elçisi Vasily Nebenzia bu rezolýusiýany gollaýan ýurtlaryň baş assambleýany kaziýet organy hökmüne görkezmäge synanýanlygyny, ýöne munyň beýle däldigini aýtdy. BMG-nyň Howpsuzlyk Keňeşindäki veto hukugyny ulanmak bilen ortiýet Ukrainanyň dünýä guramasynda adalatlylygy gazanmagy urun eden synanşyklarynyň öňüne aldy. Bu ýagdaý Kiýewiň ýurduň uruşdan soňky dikeldisini maliýeleşdirmek üçin daşary ýurtlarda doňdurulan we milliardlarça dollara durýan Rus emlaklaryny ele geçirmek baradaky tagallalaryna päsgelçilik döredip biler. Emma muňa garamazdan Günwatarda köpler 2-nji jahan uruşundan soň Günwatar Ýewropanyň köp böleginiň täzeden gurulmagyna ulanylan we üstünlikli bolan Abaşa meýilnamasynyň çykalga bolup biljekdigini aýdýar. Şonu Günwatar tarapyndan maliýeleşdirilen taslama Marshall planyny ilip atlandyrylypdy. Marshall plany görnüşindäki meýilnamany gollaýanlar munyň Ukrainanyň demokratik ösüşine we Ýewropa Birleşigine girmek islegine de peýdaly boljakdygyny öňe sürýärler. Düýbi Washingtonda ýerleşýän Abaşanyň öňkü döwlet sekretary 1947-nji ýylda Abaşanyň meýilnamasyny teklip eden George Marshall'yň adyny göterýän German Marshall gaznasynyň taýýarlan hasabatyny Kiýewiň korrupsiýa ýagdaýlary sebäpli Ukrainanyň uruşdan soňky dikeldisini gollaýan Günwatarlaryň Ukraina köp mukdarda pul dökmekden çekinjektigi bellenilýär. Emma muňa garamazdan
Bu tutarık egerde yurt Ýewropa çalt tepkinine garlyp gatylmak isleýän bolsa, agdalyk üçin bir kanun ülümleri bolan we ýurda kandidat statusyny hödürleýän Ýewropa Birleşiginiň kömegi bilen Ukrainanyň öz guramalaryny we kadiýetlerini düýpli kämilleşdirmegine iterik berip biler diýip hasabatda bellenýär. Marshall gaznasy hasabatynyň awtorlarynyň biri Jakob Kierkegaard Ukrainanyň dikeldilmegini Marshall meýilnamasynyň ruhuny dözmegiň Ukraina zerur bolan günwatar tehnologiýasyny getirip ýurdy has öňe itekläp biljekdigini aýdýar. Has uly infrastruktura, hususan energiýa we ulug infrastrukturasy Ýewropa Birleşigi standartlaryny göz öňünde tutup we köplenç Sovet nuskalaryndan ýüze urmak esasynda has gurulup Ukraina infrastrukturasynyň döwrewaplaşdyrylmagyna we ahir netijede onuň Ýewropa Birleşigi ýurtlary içinde hem bäsleşikli ýagdaýa çykmagyna alyp gelip biler diýip Kierkegaard Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna elektron poçta tarkaly beren düşünürşini aýtdy. Bu hili maliýeleşdiriş günwataryň Kiýew we Suwagda çenli beren harby kömeginden başga hökümet işini dowam etdirmek üçin beren maliýe kömeginiň hem üstüne ýetirer. Halkara pul gaznasynyň başlygy ýakynyna 2023-nji ýylda Ukraina her ýyl azyndan 3 milliard dollardan 5 milliard dollara çenli terişde gerek bolar diýdi. Bu kiçik ýerim işdärlip halkara pul gaznasynyň dolanýarjy müdiri Kristalina Georgieva 25-nji oktýabrda Ukraina dikeldiş we makro maliýeleşdirme zerurlyklaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin ýygnanan dünýä liderlerine ýüzlenip aýtdy. Ukrainanyň Russiýanyň giňlerimli urşa başlamagy netijesinde çeken ziýany ummasy we günwe-günden ýokarlanýar. Ukrainanyň içeri işler ministrligi 27-nji oktýabrda Orsiýatyň 40 000-dan gowrak uruş jenaýatyny aýplanýanlygyny aýtdy. BMG'nyň Bosgunlar edarasynyň başlygy Filippo Grandi'niň sözlerine görä, bu uruş soňky 10 ýyllarda bolan iň çalt we iň uly bosgunlyga sebäp bolup 14 million Ukrainalynyň öýlerinden gaçyp çykmagyna, başga ýerlerde ýerleşdirilmegine alyp geldi. Ukrainanyň jemi içer könüminiň ötüşi şu ýyl 32% pete gaçdy. 1930-njy ýyllaryň uly gowun çökkünlügi döwründe Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolan çökkünlükden hem agyr hasaplanýar. Orsiýatyň Ukraina urýan harby darwalaryna köplenç ýurdun raýat infrastrukturasy nyşana alyndy. Şäherler, hususan Mariupol, doli haraba uğurlu. Ukrainanyň premier ministri Denis Şmyhal 5-nji sentýabrda Rus sosunyň ýurda 326 milliard dollarlyk ziýan ýetirenligini we onuň derhal gaýtadan gurulmak üçin 105 milliard dollar möçberini terişde gerekdigini aýtdy. 105 milliard dollarlyk terişde şol aýyň ahyryna edilen başga bir çaklama garanyňda bir neme az boldy. Kiýewiň ykdysadyýet mekdebiniň hünärmenleri Ukrainanyň bir näçe ministrligi bilen birlikde maglumat toplap, ýaşaýyş şaýlar we ýaşalmaýan jaýlar, beýleki infrastruktura desgalary babatyna 127 milliard dollardan gowrak ziýanyň dokumentleşdirilendigini aýtdylar. Emma muňa garamadan Prezident Zelenski 6-njy sentýarda Ukrainany täzeden gurmak üçin 1 trillion dollardan gowrak terişde gerek boljakdygyny aýdyp, onuň her zaman Ýewropasynyňky iň uly ykdysat taslamy boljakdygyny öňe sürdi. Zelenskiň hasaplamalary has ýokary sebäbi Ýewropa Birleşigi standartlaryna gawat getirmek üçin infrastrukturany döwrewaplaşdyrmak hem öz synalýar diýip Kierkegaard aýdýar. Ukrainanyň adalet ministriniň ornwasary Ýewropa we Abaşa hyzmatdaşlary bilen ýetirilen ziýanyň öwedin bolmak barada gepleşiklere gatnaşan öňkü banker Irina Mudra, Abaşanyň gazna ministriniň kömekçisi Elizabeth Rosenberg bilen bilelikde 22-nji noýabrda Kiýewiň halkara ýetkiler sanagyny döretjekdigini aýtdy. Şeýle-de Ukraina New York şäherindäki Kolumbiya hukuk mektebi bilen birleşip halkara talaplar we öwedin bolmak taslamasyny öredir. Bu taslamanyň alymlar we bilermenler topary öwedin bolmak baradaky halkara talaplaryny dolandyrmagyň kanuny saslaryny gözden geçirer we teklip eder.